Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atavatan TV'de saylanan haberler. Habarmadan 2023 yılın 22 dekabrına qıfanını. Türkmenistan bilen Özbekistanın fevda dolanışığı 970,1 milyon dolar. Dünyanın en ulu deňiz ýel elektrik bekedi urlar. Moskwada täzir feýerwerki ýatyrly. Russiýanyň futbol geňeşi Aziýa geçmekden ýüze berdi ýaly habarlary size ýetirýär. Mehriban tamaşaçylarymyz, geliňini bolsa habarlarymyz bilen has geňişleýin tanyşyp bolalım. Türkmenistan bilen Özbekistanyň fewda dolanışygy 970,1 milyon dolar. 2023 ýylyň ýanwar-noýabr aýlaryna Türkmenistan bilen Özbekistanyň arasyndaky fewda dolanışygy 970,1 milyon dolara barabar boldy. Bu barada Özbekistanyň prezidentiniň ýanyndaky statistika agentligi habar berýär. Hasabat döwründe özbek önümlerinin Türkmenistana eksportu 106,5 milyon dolar. Türkmenistanyň önümlerinin eksportu bolsa 809,6 milyon dolara deň boldy. Bu görkezjiler Türkmenistan bilen Özbekistanyň arasyndaky fewda ykdysady gatnaşyklarynyň okguny ösüşine eýedir. 2021-nji ýylda fewda dolanışygy 761,2 milyon dolar. 2022 ýylda 877,5 milyon dolara barabar boldy. Şeýlelikde Türkmenistan Özbekistanyň ýyry fewda ykdysady hyzmatdaşlarynyň biridir. Özbekistan häzirki wagtda dünýäniň 199 ýurdy bilen fewda gatnaşyklaryny alyp barýar. Fewdanyň iň köp möçberi Hytaý, Russiýa, Gazagystan, Türkiýe we Koreýa Respublikasy bilen alınıp barylýar. Dünýäniň iň uly deňiz ýel elektrik bekedi urlar. Daniýanyň Ørsted energetika kompaniýasy Angliýanyň Norfolk grafiginiň kenaryna dünýäniň iň uly deňiz ýel elektrik bekedini urar. Kompaniýanyň berýän maglumatyna görä bu taslama bilen takminan 3 milyon hojalyk elektrik energiýasy bilen üpçün ediler. Umumy kuwaty 2,9 gigawatt bolan 200 ýyl turbinasy kenardan 120 kilometr uzaklykda gurlar. Daniýanyň kompaniýasy 11 milliard dolar töwereg bahasy bolan bu taslamany 2027-nji ýylyň ahyryna çenli tamamlamagy meýleşdirýär we bu taslama 5000 täze iş orunyň döremegine mümkinçilik berer. Britan hökümeti 2030-njy ýyla çenli deňiz ýel elektrik önümçilik kuwatyny 50 gigawatta ýetirmegi gözeňine tutýar. Moskwada täze ýel feýerwerki ýatyryldy. Russiýanyň paýtagty Moskwa şäherine täze bayramçylygy adaty görnüşde has az şowhulny görnüşde belenler. Moskwa şäheriniň häkimliginiň habar bermegine görä, täze gijefinäki bayramçylyk feýerwerki hem ýatyryldy. Geçen ýyl bolşy ýaly üstümizdäki ýylda hem feýerwerk bolmaýar diýip belledi. Şeýle hem täze bayramçylygy gijefi Russiýanyň 20 sebetinde hem feýerwerkler ýatyryldy. Russiýanyň futbol geňeşi Aziýa geçmekden ýüze berdi. Russiýanyň futbol geňeşi Aziýanyň futbol konfederasiýasyna geçmekden ýüze berdi. Bu barada Russiýanyň futbol geňeşiniň ýerine ýetirji komiteti habar berýär. Yerine ýetirji komitetiň ähli agzalary FIFA'nyň kepilligi bolmadan Aziýa geçmegiň manifiniň ýokdugyny belleýär. Russiýanyň futbol geňeşi UEFA'nyň üstü bilen halkara ýarşlara gatnaşmak babatda tagallalaryny dowam etdirýär. Russiýanyň futbol boýunça milli ýygynyny 2022-nji ýylyň fevralynda UEFA'nyň we FIFA'nyň ýarşlaryndan çetleşdirildi. Häzirki wagtda diňe ýoldaşlyk duruşuklaryny geçirýärler. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýlekem saýtymyzdan 27 dekabrda ýaşlar forumy geçiriler. Birleşen Milletler Guramasynyň baş ansambleýesi Türkmenistanyň başlangyjy boýunça kararnama kabul etdi. Türkiýe Respublikasyna dawraly çäreler geçirildi ýaly başga da köp sanly habarlary Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçe hoş, sag bolun.